وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. ووقتي كبذ آدملرا رحمتimiz dağdırsak şolara yetişen maşakkattan soň nagah bizim ayetlerimizin hakkını tän ederler. Sen şolara ayt, Allah tebarek ve taala azabı yetirmäge çakkandyr. Tahqiq bizim feriştelerimiz sizin etdiýän mekirlerinizi we tän etmeňizi ýazarlar. Huvellezî yusayyirukum fil berri vel bahr حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah tebarek ve taala ol tordattır ki sizlerini çöllerde ve deryalarda gezdirer. Hatta siz keştide bolsaňyz we nawlarda siz bilen ýürýär, ýaxşy hawa bilen we ýaxşy ýel bilen hawaň ýaxşylygyna we nawyň aram ýürýemegine nihayetde hoş bolarlar. Nagah birden bir güýçli ýel we tufan geler we şolaryny her taraftan mowçlar gabar we dört tarafından öllerini gawalanny bilerler. Şol wagt Hudaýa dinini halis edip çyn ýürekden dua ederler we aýdarlar: Hudaýa, eger bize şu gereftarlykdan nejat berseň, elbette biz şükretdiýän bendeleriň jumlasinden bolarys diýip. فَلَمَّا أَنْجَاهُمْ إِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا بَغْيُكُمْ عَلَى أَنفُسِكُمْ مَتَاعَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ إِلَيْنَا مَرْجِعُكُمْ فَنُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Pes wagty ki Allah tebarek ve taala şolara nejat berenne nagah şolar ýene ýerde fesad işlerini we nahak işlerini anjam berýärler. Ey adamlar, fesad işlerini etmeňiziň webali özüňize bolar. Dünýäde bir az neflenin, ondan soň gaýdyp barjak ýeriňiz menden ýaňadyr. Pes size eden işleriňizi bir habar berer. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Dünýäň ýaşaýyşynyň meseli
Bir suğun meseli ýanydyr ki biz şonu asmandan nazil etdik. Pes şol suw sebäpli ýeriň otlary gögörüp bir-birini çolaşdy. Adamlaryň we heýwanlaryň iýän zatlaryndan taýinki yer husna jamallanyp, awadanlanyp, anwa aqsam otlar bilen muzayyan bolanna, şonda ýeriň eýeleri guman ederler, şondan näflenip mahsul ele getirmäge gadyrdyr diýip. Şol wagt birden biziň helak etmeliýän fermanymyz gijede ýa günnizde geler. Pes şol ziraatny we başga da dürli otlaryny orlan ýan edip aýlandyrarys. Goýa dün al ýaşyl bolup durmadykýany bolar. Şu tariqa biz ayetlerini tefsil bilen beyan edermiz fikretýän cemaatlara. Wallahu yad'u ila daris salam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratin mustaqim. Ve Allah tebarek ve taala selamet öýüne, yani cennete çağırıp davet etdiýär we öz halan bendesini dogry ýola hidayet eder.